Hanonu çağalar dinleň. Bu ýyl täzeýiliň öň ýanyna siziň hemmäňize deňlik aýaz babaňyz size. Ha, kaka salamu aleyküm. Wa aleyküm saglyk mı, gerliň mi oğlum? Ördüňizmi sagaman? Ördü oğlum. Ha, bolýa kaka. Howa, yan kaýçymy ýaly, bu ýyl täzeýiliň öň ýanyna hemmäňize deňlik aýaz baba täzeýil bayramçylygyna oguljugy sowgat getiripdir. Ben koşacağım. Vay. Bar oğlum, senem galma. Goňşulary uşlap gel. Durun ayağa karasına bana da. Vah, giden vurdunuz mu? Hey. Tueleme, Selam aleyküm. ıhlatsan geleweri, oguljigiň boldmy? Ha bu Çağlar boş bolşymy oldu. ıhlatsanın oglanjygy bolupdyr. Ýaşy dünçe bolsun. Beýde gollaňam gelip puşlap gitdi. Ýöne men häzir ıhlat oguljygym geler diýip, sowgatçyňam goýdum. Garaş oglum sowgatyň getireýin. Albalam, sen aşaklygyna aşak goňşulara daýt. Boň oglum. Ýaşy dyn bolsun. Selam aleyküm Salam. dayı. Oho, ıhlatsan, geliş nireden? Gatı bedenipsin olin entek täzeyle 3-4 gün bar ýaly ho. Salam dayı. Boşluk oğulcu giyimiz oldu. He, tuweleme şeýlemi? Ýaşy dyn bolsun. Häzir garaşyň ýyllar ştaýda, gelnejeňiz aýdyp geleýin men. Salam ýylar tügeleme, oglanjygyňyz bolmy? Ýaşy dynça bolsun. Gelin onda size söýünç paýyňyz bereýin. Aho, Sülgün Cemal. Beýtseňe karam bolar. Maňa jigitiniň bolan ilki uşlan ıhlasy. Ana ýyrlap. Diýmek, iň uly paýam şoňky bolmaly. Şeýlemi garaşyň ýylar onda ıhlatçanyň sowgatyny getirip bereýin. Han ıhlatçan seňem sowgatçyňy bereýin. He, gowjaglyma meňbe. Uy, bu zatlar nereden peýda boldyka? Ýaňama ýokdy bular. Alçagam, nesip etsin. Toylara gey, tügeleme. Tüýs özüňe gelişip jykdyr. Jigiňem ýaşy dyn bolsun oglum. Goç oglan bolup ýetiş nesip bolsa. Uy, dutaram marekene ene saňa. Me oglum. Ululu toylardaýdym aýtbam oglum. Bolya. Al nesip etsin. Sağ olun. Me gyzlar siziňem paýyňy be. Al gyzym, nesip etsin. Ejeňe de ýaşy dynça bolsun ni oglanjygyň. Sağ olun gelnece. Sağ olun, ýaşy dynça bolsun jigiňiz. Hani menem göreyinle hani? Vay, mundan ömür gül bolarmy? Vay ne? Hani getir menem göreyim. Aýtdym hemen ýany bilen gideýin diýip. Ha, ulalaň olmadyk diýsenim. Şonça gözel güllüň içinde bir bukça gül çemenini saýlap bilmän aýpmy? Aýp bolýar.
Salamcıgim. Size gül saylamağa kömek gerek mi? Hawa, şeytan da gowaljak. Size ne hili gül gerek? Doğulan gün mü? Ya ilkinci doğuşuk mu ya birine soğuk dağı mı? Neme? Men neme diýsem kem? Aydı ver çekinme. Men şuun oglanjygyn bäwe hanadan çykýa. Ana şol münafiyetli ejeme gül sowgat almaly. He, len şey diýip aýdaýmalla. Ine şugul ne hili görýäňiz? Ayu. O gül göwnüňize yarady mı? Hawa, elbetde men bu gül alýan. Böyle ya. Döhre, gök matan bärik süýşür. Kaka, oturmun. Otyr oğlum. Kaka, Agtyjaň ady näme goýsam diýen? Men o arada kän pikir etdim. Agtymyň adyna Bagtyarjan goýsam diýen. Goýol Bagtyar döwrümüziň Bagtyar netli bolup ýetişdin. Hay, bolu bilýä kaka. Ady näme bolsun? Şeýle bol. Bole, kakajaň eli hada şunu alaýyn. Ho, alo, dinleyen? Ha, baryas owa. Şu çağlar ulagy edip durlar. Hawa. Öz ustamız özümüz bilen var. Bolya. Wi, oğlumuzun adyna da Bagtyar goýandyr. Bolya, ýaxşy. Bagtyarjan öýü howluýarmyş kaka. Aha. Men häzir gyýlara basymrak boluň diýeýin. Kaka, ine howa da göwnüde laýyk boldy. Kaka, Ha, Muratjany teredäýdi. gel oğlum, gel. Gel hani. Teret, atama teret. Hany gyzlar haýdan? Wagtam azalypdyr. Ejemiz bäbejik bilen gözü ýolludyr. Bursaňyz lan. Di. Hani özüňden ulugurlan bolup ýüregi düşmesene, ondan abar Murada gözgulak bol. Hany gyzlar höňürdiňiz goýun. Bular olsun makaly size göwnlerem yetmez. Kaka, kerwanyň emek gidiş bolly, video aparat bilen gülüm şol getirmeli-de. Indi ne sikkek? Handa arykmaň. Häzir geler ýolludyr. Men şoňa adym ýalatdym. Menem gideýin diýdim gül almany. Ýa-da video aparatym maňa goý diýdim. Etmedi. Bilmä şeýle boljagyny. Kaka, hani men yiyeceğim, hani men doğuncuktum, ya ben yiyekemim, ha? Ayda kaka, benim yiyeceğimin bisiren çürüm, niyetim geliyor kaka. Aydı bir ayda yiyeceğimin sonu kaka, aydı bir ayda kaka.
Goý oglum, sen erkek kişidin. Erkekler mert bolmaly. Ine nesip bolsa, hemme zat gül ýaly bolar. Goý sesini. Hemme zat gowgalar. Bizem köp çağaly, bagtly maşgala bolarys. Goý sesini. Şulaydanlarmy ýadyndan çykarma oglum. Kaka gatyjagaly nälerine? Yok oğlum. Ihlasyň sagat bilen ölçesege sen tüýs wagtyna gelipsiň. Gülen olmam. Intek men bir kosmonaut bolayyn. Onsoň men ejeme hakyky sagat alyrjaba. Gilersiňiz ýalwaryp, doktoray diýip. Gülü beriň üstümden. Entek wagt geler, beýdip çykgüleniňizi. Bolun basmırak. Eceňiz jigiňiz dolap garaşy otyra size. Gel ıhlatsan minin ýör. Jigilerim. Ýür jigin. Ýör. Hani bolaweriň. Hani bolun? Hani ýörüň makaly. Sağ gidip aman gelin. Hana Bahtiyarjan almağa doganjyklary gelýär. Olar eýem ulaga medepdirler. Ine 8 sany doganjyklary gelip, men goç oglumy öýe alyp giderler nesip bolsa. Hani gel jigin. Berekella. Kaka ihlas ýoga. Ihlas ýok. Howa. Häzir kakamajaň et göreli. Belki öýde galandyr. Alo, kaka ihlas öýde galan näme? Alo. Oğlum maksatsan sen ne ıhlatı ne etmi? Sen bäweci galla geliver. Bu taýda men ıhlatı ödüm götülip golaryn. Bolya kaka. Öýde galypdyr ha. Şeýlemi bolýa ýörüň önüne gideliň çaglar. Ýörüň. Ana ejemiz gelýär. Ana ejeňizem geldi. Bahtiyarjan Feredany, Fered, kakaň bilen doganjyklaryň gelipdir. Hani? Gelýär. Hani görel goç gidi. Gel bakaly. Ine bugülüm sana. Maksat gülem alýar. Oğlum, al ýaşdyn boldum. Ana çüdüni? Ağlaýarmy? Kerwanjan sana men diýämdi. Şurak bolun jigiňiz oýanaýmasyn. Onu ýöreýeliň. Kakamam gözi ýolladyr şu wagt. Hani hemme jamy diýilgirýär? Hani? Ana wolly. Han durung. Yeni bir gedek. Hani? Gelin an Gelýär. Gel. Getir oğlum. Gel anne. Fered.
Uğralayın onu. Ata koyver sarları. Seyyar kalkli zamani, seyyaret atam zani, ecemmilen kakamın, mıdam savvarsın zani, dokuz sani doğanın, arduları gülleten, ağvasan yurdumun, kergülleri sonnasın, sayrasın sayrap kuşlar, ülkemenin bağında, oynalın deni duşlar, bağ ziyaret çağında, ecemmilen kakamın, mıdam savvarsın zani, seyyar atam atani, seyyaret atam zani. Yine täzeyle meçip gelin. Täzeyle zatri täzin ve karar oluyor. Eysem bu täzeyle nähil täzin ve karar olup geçerken han görünü Rövşen, Bolli, Besirindi, bin ankarıp durmadı gitti oğlunları kömekleş. Ben ankarıp duramam, ben fikir edeyim. Ben oynayayım, ben fikir edeyim. Eysem, sen tüm okuyucularının arasında Ayazavla kartağı tapan kim? Bu yerde fikir ederim ne ama? Yine geçen yıl bizde Ayazavla beden teriyom oğlumu Serdar Aman çorttu. Olşanı yüzüne bir gün sakalla kınıptı. Akar pamuk korsa tecrübe geçen dursun oldu. Yadımda çem ol şeydip çıkıyor yani oldu. Yok. Men onun hakkındaydım o. Men hakikaya zavardı fikir edeyim. Bravo çıkayım. Senin telim yer tekilerini anıtıyor mu? Ben yatar vaktim valla. Oğlum. Annen ya. Seni mületini almalı. Seni mületini etmeli. Men mülsiye su dedim. Ruşen niye varıyor? Hani kim? Havarnaman kavul edin. Havarnaman kavul edin ha?
Selamun aleyküm. Ve aleyküm. Näme gelipdir bu yerde? Habarnama. Habarnama? Hawa. Ondan bu haber kimin ve hayzi bölümü? Ayaz baba. Oo, Ayaz baba düştük. Sen bu haber Ayaz baba koşuşuna inanayım. Hawa. Men atam hemişe balam gözümü mağadan haktan ve berkten çıppa kaçınımla islesen dilemesen onu da bütün durkumla anlarsan hem marzulan hasıl olur diyedi. Atam rahat aydıptır. Çıp bakayım şunun bilen anansam hükman hasıl olur. Planım da. Yok. Ayaz baba, onu da çın Ayaz baba. Haber verenlerden hak tölüp almaya. Siz kaçanı veriyorsunuz? Her iler. Valla sağ olun. Sağ ol. Yan koluncuğun yaşında kam, benim anan yadım. Sen Ayaz baba. Men sen yürekten anan yadım. Ha? Hakikayız baba. Karpamıkcan, Ben verdim. Artıcan hanım en yanıma gelsene. Ne atam? Hanım ana şu katı okat ver kıydım. Edip Ayaz baba. Men seni mektebimizde teyze yıllar çatıma gelmem gidi. Öz ahtınız bilen gelmem gidi. Sizden hayiş ediyem. Bilginin yana karışıyari. Çın yürekten size karışıyam. Men hakikat çın Ayaz babani öz gözlerim bilen görmeli. Geleceğimde çın yürekten ananyan, Rövşen. Artıcan, bir erkek yer bilen yola düşürüyor. Yok man gidelim ata. Ernäm boldy. Hani gör gözlerdi de hakiki Ayaz baba bilen garpamız. Gözler. Annem yok mu? Hazır görmezsin. Nerede? Hani ya hakiki Ayaz baba diyenin bedeterim olayım mı? Ben size kim dedim? Anneannem, canım anneannem. Ben anneannem. Gel Ayaz baba gel. Ben sana karışan. Gel Ayaz baba. Gel karışan. Gel karışan. Hani tamamen garpamı. İyice kalmazık gelirdi. Ben size dedim mi? Sana gelmemiştik Ayaz baba. Karaşan orada da yine bilen geldik. Hakiki. Anam çağalar. Bayramın bilen çağırdı. Ne dostum? Derdeyim karışan. Dersin cadır ve kablan şeyle oluyor. Çağırırım ülkesi, baltın borsun te değil, baltı yarlık ülkesi. Kakası, otursun be. Ha. İne Muratcan akılım görürsün. Men bu köp kovaşarları olur alır mı olur çişirir. Ondan onun bağlı. Ol geçen yıl kakamın içine tövbeyle kesip verir soğudunun daşınlaki sividin sapına danar. Ondan biz ikimiz hol asmanı yıldızdan arasını çörs. Oo, yine sen korkayman. Bo mu? Bordu yakılım. Sen ben aydan zattam yadından çıkarmarsın nere? Men çağıları teriden bol. Qıyılar ağa deyin çalyalar. Vah, şu güller kervancan qatıyada yada. Giyce gün üstürgölleşikti. Erkek kişidir, çağı değil. Ola şeyler. Eyyem tuğulumu min ısmavanıp dur. Hey, umidim ağıldır kervancanın. Salam çağalar. Salam. Biz siz bilen şu gün renkleri barada tapak geçeriz. Gelin tapağa başlamaka ilki bilen
renkler barada düşünce geçelim, öğrenelim. Gennece, men pikirimçe ine şu ak qayma ýaqa şu matanyň tüýs ýüzüni açaýjak ýaly. Şahenimcan, esas zat müşterinin göwünden turjak bolmaly. Hani yine de suratları gowja seredişdir. Mene dürlüläp salsaň, çaňa bilen kurtoğuçağa merwet göremok. Bu naqşlar öňden gelýän naqşlar bolandan soň hiç mewridini itirenok da. Gennece, onu men aktarlap şol naqşy talaýaryn. Bolýa. Uy, sağa da ma 4 bolupdyr. Gennece men matany biçip jigimi çağlar bagyndan alaýyn-na. Ýaka ertir başlatamam ýetişemle. Jigiňem çağlar bagyndan almaly bolsaň, haýdonno mataňa miçip başlaber. Bor gence. Häzir siz haýsy reňki halaýanyňyzy çağalar bir-biriňizden soraşyň. Men häzir derrew gelerin, siz men gelinçem akyllyça oturuň. Mengli, mena gökren kalayan, gökren katı odan. En hasiret, men jalvarmyň renkem göktür görsen. O odan gerek? Yok, gökrenk odan, kızıl renk odan. Seva güllerim kızıl bolya, odan olya. Mena yaşıl renk kalayan. Seva güllerim yaprak yaşıl renk olya. Odan gerek mengli. Hava yaşılım odan, yine gök renk odan de. Kızıl renk odan, ol güllerin renki. O men renk mi? Sen gök renk diýdiň ha? Hova ol mengin renki. Sen ol renki saýlamalyla. Gurbanow Ihlas, Men, doganyň gelipdir, gaýdy ber. sağ olun oğlum. Sag bol. Aýgül, Ho, täzeyle ma ýetip geldi. howala. Çağalara toğu da ma alıştırmaly bar. Kime näme almalydygy barada pikirlendiňmi? Ine akşamlyk naharyna balajyklarymyzyň özlerinden ýekeme-ýeke diňler. Şoňa görä de hereket etmeli boldy. Bolýa. Dogry aýdýan. Anonno, men çağalar alyp geleýin. Bor, sağa many gidip gel. Ece maňa işimde tapşyryk berdiler. Men täze ýylla Aýaz baba bolmaly. Şoň üçinem Aýaz baba bolmak üçin Aýaz babaň eşigini tikdirmeli. Uy, onu mata dükanyna gidäýil bileje. Onda şey däýli. Ýöre.
Hani bol? Yok aydayılla. Yok, yürü. Yür. Yüreydi, ıhlas. Bol. Ay bordo. Yür diýdim. Şunu göreli oğlum. He. Salam. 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 Täzeýliňizem gutly bolsun. Sağ olun, sizin kim? Bize Aýaz babaň postuny dikerýär, mata gerek. Bar, yürüň men size görkezeyim. Yürüň. Oy, bağışan, jeyim gelir öýtüpdir. Diýany ýok. Bolýan zat. Ece yurdan näme dursun gaýdaly? Dur hani? Niye molla oğlum? Bu men oglum del, jeyim. Yür hani? Üýe bir bar sen? Näme ijeň men sen? He? Ijeň men sen? Şasenem, sene ýagşylyk bilmez ekenim. Egerde men şey diýmedik gördüm, el aýaňy ýitirip, agzyna suwalan ýarak gör dursuňa. Yürü.
Olar ne beýle eglendiler gelerçe wagta bolly. Eýermi? Hana saatine mi ahlat emilya indi baslar versek bolýar. Ana geldiler. Ece aýtdym aşo ogluny ekitmeýinip ýene de men matkar etdi de. Ýene de öňküsýal etdi. Ýene de şey diýdi Ece. Oy, näme etdi, näme ağlam jyraýan aýtdy. Eýtdi, beýtdi, şeýtdi diýip durmady. Ece kaka gyýdyň bir oglanyň elinden tutdy. Näme diýdi? Hawa. Oglum. Hana otur. Bolla enne jogap berde. Ece. Ihlas bilen bir karara vararmyzy men bilmän elimden tıptırdım. Onu bilýärmi bolly? Soňa mol gaçypdyr bolýan meniň bir oglan elinden tutupdyryn bilmän Ece. Ece beýtmellerli de meni maskar etdi. Hemişe ihlas şey edip berde. Ýer bolýan. Bu gedegen şey edipdir. Onsoň bu gara gol, odal näme edipdir? Ece, sen beýle hanada han kerwen bilen bulary Aşgabat selgähine alyp gitdik. Ha, o edekki mi? Hawa. Jim sen adyň näme? Ihlas. Ahlat. Ay berekella. Ejeň ady näme? Şasenim. Şahenem. Bolýa sen alat etmädir ejeň çagyraýar bolmy? Bolýa. Hormatly Aşgabat selgähiniň myhmanlary. Şahenem gelnije. Ogluňyz ihlasy gelip Aşgabat selgähiniň sizden haýyş edýär. Ne? Şafenim, hanıkla. Mesakla? Ana ejeňini gelýärdir, bolmy? Bo. Gel men saňa oýnýança surat görkedeýinmi? Şu ýerleri gördüňmi? O nädir? Bu ýerleri sen gördüň ha? Ihlas sen berdimi? Sağ olun. Bolýa, sağ olun. Sağ ol jigim. Ece özüň diýdiňe bäbek kana gideňdi. Şasenem ejeňiň ornuna bolmaly. Inini çağalar täzeylem ýetip geldi. Ejeňiz bilen maslahat etdik. Şu täzeýilde size isler zadyňyzy alyp bermeliyim. Şahenemjan gyýdym saňa näme alyp bermeli? Ece, holuny aýdypdymy? Bolýa. Mahymjan saňa näme alyp beril gyýdym? Maňa toý ödemde geýerýäl ökçül köşülen ýalraýan köýnü alyp beräýin de. Ay tuğulama. Yok man alyp berersidim. Häzir belläýin. Han Leyljan, saňa näme alyp bereli? Ece kaka maňa üt köşük surat depteri bilen 60 türlü galam gerek. Bolýa ejecikli. Size de islen zadyňyzy alyp berer. Belli depterçäň. Meňe hemme zatym ba, ma itikan suratly ullakan ertekler kitabyny alyp beräýin de. Ýöne ine maratykan gurlap bilen ogum bolýar, soň bateriyli ýöreýän gurjak alnasy gelýär eýtýän. Berekella gyýdym. Alyp berers, hök man alyp berersin. Kaka, Ece men horgun wara kirwen dost bilen telefonu ulaşyp oturka men oğrunça dinledim. Biler bolsaňyz şonu. Hawa. Ihlas. Aýdyber oglum. Aýtma. Sen aýtma diýen bolýarmy? Aýdyber oglum. Aýdyber. Ana şonu wara men şu sözleri eşitdim. Hawa dost. Sevim bir jadyl dünýä. Öýlenmegem jadyl dünýäň gapysyndan girmek diýen ýaly bir zat da. Ol sen düýünden başga zada öwrýär. Men näçe adamyny gördüm. Öýlenenlerinden soňra düýünden başga hili bolýar. Anan ho, men tüýs çynym. Ha. Diýmek şey diýsene. Gel oglum Märik. Oğlum. Ahlatjan. Sen meni puqta dinle. Öýlenmegiň jadysy kerwen ýaly.
Yok, hatta unnunum ululuň soň täsir et başlaýandyr. Oňa çelli bolsa, köp türgünleşmeli, okumaly, ula adam bolmaly. Gaýraty bolsa uçurmak öz elinde. Bolýam oglum? Bor Gerekli. kaka onna maňa täzeýli tigir çygaryp beräý. Nesip bolsa oglum, nesip bolsa. Tigir diýseň tigir bolar. Ayaz baba, belki sen oror tapan nersin? O sen bana tigir getirip beräý. Ayaz baba, tigirine sağır. Indi bana näme getirsen bolar. Belki de men sana ýadan hatym goşan näler. Gurban. Maksatcan biziň ýeke dikrarymyz. Oglumuzy gözden salma. Ýeke balamyň agdy bir maşgalasy. Köp ogly gaýdy bolsun. Öz-özünden köpersin. Men bar dilegim arzugum şol. Dileğin arzuğun kabul boldy. Ine hakykatnyň gyýyzy. Bolýa kaka şeýdä ýereli. Gatgowy. Nesip bolsa hökman ýarar. Uy, Bahtiyarjan ýatdan çykypdyr. Han geç oglum ýeriňe. Eşitmedikmi seni, he? Ağladyňmy sen, he? Bahtiyarjan ýatdan çykypdyr. Ýören dogonçuklaň ýanyna bar. Goy. Kakasy? Bahtiyarjan ýatdan çykypdyr. Jigiňizde näme berel çagylar? Öýde sürlen ulug diýäýi. Näme alyp bereliň çagylar Bagtyara? Jip? Täze jeşik dal bermeli. Ulugja alyp bereliň bolmasa öýde sürlen. Kiçijik oýunjak. Näme alyp berelýin? Talançak. Oyunu alyp bereliňmi? Oyuncak alalyňmy? Näme alyp bereliň? Näme talançak bolsa-da Ýerine geç bakaly. Bagtyarjanyň öýde aýdar äli. Bizim sarganda attan bidi, bazardan tapmasanız Ayaz babayı tutayın. Bolýar Tapmadyk ýagdaýymyzda hökman Ayaz baba ýurt tutar. Agyz şirin Ayaz baba islan wagtyň ýurt tutup bolanoga. Oň müňişi bir başy wa Ayaz baba ýurt tutmak üçin oňa öňünden hat ýazmaly. Dogry aýdýan gyýdym. Täze ýylla arzuw edýän zadyňyzy bir kagada ýazyp ýatsaň aşagyna goýup ýatsaňyz, bilýäňizmi näme bolýar? Ertir ýerden turaňyzda haty Ayaz baba alyp giden bolsa, täze ýylgyny Ayaz baba şo sowgudyňy size getirip berer. Hany kerwençan seni oglanlar alyp git. Şa senemçan, senem gyzlar alyp git gyzdym. Boreje. Dişleriňizi arasalap derrew ýeriňize geçip ýatyn. Ertir bir gün bayramçylykdyr. İşiniz ýetip borsadyň. Bolýa. Yürüm. Yer oğlum. Tagaman yatıp duruyor. Sağ olun. Gidin tagaman yatıp duruyor. Yürün hani. Ey vay! Ayaz baba! Kervan gelsene! Kervan seret! Ha Ayaz baba uçup barya! Gelleri ol çaltırak! Ol gidip baryara! Hani nerede? Bariyerin erste yatov, bugün gowjaya adapsyň öýdýän. Mene hiç ýyl Ayaz baba göramo? Gelin gowsy men size kitap okap bereýin.
Yarım görsün tomoşaňy, oyunu gıyratyn oyuna gul diýip, sözünü tamam edip, gıyratyny niçe elwan oynadyp durdy. Janawer gıyrat gulugyny jüplep, gözünü piyala dek tegele oynady. Onuň tomoşasyna bazar halky ede oturan işlerini taşlap geldi. Hanenni gyzar ýerine geçiň, men häzir size gyzyk gylja ertek okap berjek bolýarmy? Bolýar. Bir var eken, bir ýok eken. Aşığın men nurlu didem, didarım köngül karary, günnide öwrülligicem, sen maňa duş olyň bäri. Aşığın men nurlu didem, didarım köngül karary, günnide öwrülligicem, sen maňa duş olyň bäri. Yadımda Söýüp berensin, ay cemalyň mahtaban, dahan içre asyldy var. Bağtymyz bağta ulaşar, ak güller alna yaraşar, ykbalym saňa garaşar, sen maňa duş olyň bäri. Bağtymyz bağta ulaşar, ak güller alna yaraşar, ykbalym saňa garaşar, sen maňa duş olyň bäri. Yadymda söýüp berensin, ay cemalyň mahtaban, dahan içre asyldy var. Yadımda pek günler, yadımda ak günler, meniň aşyk ýüregime öçmez söýgü berensin, ay cemalyň mahtaban, dahan
içre asıldı van aşığım men nurlu didem sen bana duşunun beri Kaka näme çek bolýan? Hiç de oğlum. Yat ver, men yattığını düzeltecek oğlum. Yat oğlum, yat. Dedim, ben de kimlik korkudan hakikaten ayılamam. Hey, hakikaten olmay bi. Gel oğlancuk gel. Sen adın näme? Menin adım Ihlas. Ihlas? O, Hay berekella. Yer onsoň Ihlassan sen goşgy bilýänmi? boşku bilýän ýönel kisiň bir haýsym var. Ha, aýt gaýsymy? Sakalından çekip göreýin. Ha? Ha, alın ha çek. Aha, yeri, ha? Olmadı oğlum, men sakalına sallanacak çay. Hakikaten baba kim? Ay berekella. Ahir men sana düşdüm hakikaten baba. Men sen Güllür çınnyny hov, bu bilýärdim. güllürýän nämen aýaz babasy? Ay sen maňa bu mydama gyzyklarına bulaşdyrýan da. Nämen bulaşdyrýan? Bar geç yat hov. Gıyırlar hattım yok. Vay meňem hattım yok. Sen kim yok mu? Vay, näme oldu qagy? Tügeleme, şeyleme gıydym. Ayaz aval gidendir onun sen. Bizim kim yok hattımız ayaz aval gidendir. Sizin kim yok mu? Hova yok. Ay degenin da onu. Ihlas, sana näme boldy? Vay, Ihlasa näme boldy? Oňa seren. Yetişmedim de. Ne derdi? Kim gelýär, kim gelýär, ayaz babaňyz gelýär. Kim gelýär, kim gelýär, ayaz babaňyz gelýär. Täze ýylyňyz gutly bolsun balalam. Ha, bu taňa. Sağ ol ata. Al, söyleme. Bu bolsa taňa. Bu kimin ki? Bu taňa de, bu senki. Ine bile de verdi. Ine, al bakalım. Al köpek. Hanım ana. Men kim sen Ha, zaten emzan ine taňa. Gıyırlar atam hende de sana. Hani, ıhlatsanyň sowadyny ýerde körpem. Aha, ine taňa aýratyn. Al, ne diýip etsin? Asgarly düşünýän bolsun balalar.
çektiğini? Men yartuluk çekdim. Ey vay! Hani yartuluk? Nire attı mı? Yana batı. Çağalar, inni suratlaryňyzy çekip bolan bolsaňyz galamlaryňyzy goýup, ak kaglaryňyzy maga getiriň. Mengli, bar senem çeken suratyň ertip berdäm olymy? Häzir ertip berdi. Tuweleme çağalar, siziň suratlary hemmeňiz ýokda çekipsiňiz, ýöne şol iş, kimiň işi ka? Men kim olym? Berekella ahlat. Ören owadan surat çekipsiň. Berde çağalar terediň, arçamadyň suratyny çekipdir. Gök, uşagaçlar, towşanjyk, etathyl, ýartylyň suratyny ören ökde owadan çekmäni başarypdyr. Görýäňizmi çağalar? Allah! Berekella, tuweleme ahlat. Cennet, Haw gelince. eglemede müşteri Nuraday. Bolýa häzir, gelince görüşdürbeň siz başlaň. Aýdy beriň, diňleýän. Neme gulwamka? Näme? Ýene ogulju ýeňiz boldymy? Gatşadyýan görnýäňiz bolýan. Yok gözelgi. Şol ogulcigime gelneje bolmaga münasip gözel tapyldy. Aýsaňyz lan gözelgi. Gül satyjy bolup işleýän gyýlar nähili gül çemenini halaýarlar. Assalamualaikum. Udoğulum iyilerden, üstü qarlı dağlardan, kədiyini getirdim. Balalım size soğut barnam getirdim. Batlı adam urup bağıtyar ile, hoş geldin täze yıl, salam täze yıl. Maksatlarımız dönsün, madam akkara, hoş geldin täze yıl, salam. Assalamualaikum. Bayramlaryň gutly bolsun. Sağ olun. Aýaz baga gerekdi maňa bu. Tekiniz gapa var. Sağ olun bayram. Gelli täzeyin gelli, ayıl babaňyz gelli. Ho, ya gelewerim gel. Menem şu wagt ine taýýarlyk görüp otyp geldim, gel. İşilje gelipdim men weli. Size ayıl baba gerekdir. Hawa. Bilýänlerdiň görsen. Hawa. Size kärgan üçin gerekmi ya, öý üçin gerek? Öý üçin gerek. Çağalar höwet edýär. Ay berekella, atalygyňyzdan belgiňizden maýda aýsaňyz. Hormatly prezidentimiziň köp çağalary sowgat beren jaýynda ýaşaýar. Ay tuwelime nesip etsin. Sağ olun. Be, men sizi gynanyrmal bolsa öýdän. Ay, beýtmäň bir gaýrat ediňmi? Sebäbi şu jaýda 8 san maşgala men ýürüt aýarbagy boýnatdym. Ha, bir gaýrat ediň. Yok, dur. Hökman size kömek eder. Ha, şeýle minnetdar. Hökman kömek eder. Sebäbi var her kimde sagat 12-den öňgerek aýarbagy. Şoň üçin hökman şolary baramda size de deyip geçer. Ine şu çağalaryň atlary hem istek bildirýän sowgatlarynyň sanawy. Ay berekella tuweleme. Ha, onuň bir gaýrat ediň, ýene bir gedek täzegini gutly bolsun onno. Sağ olun, bile olsun. Nesip bolsa barar. Sağ olun.
gelli täzil gelli, ayıl bawaňyz gelli. Garpamyjygym ýanymda, sowgat baryn getirdi. Ay berekellah. Vay. Mahmcan sen mi? Onna Leyli. He, bildim Şirin sen mi olmalı? Vay Şirincan. Sen çektin mi bunu? Hawa Ece, bulam kerwen, bulam kakam, bulam Ayaz baba, bulam Garpamyk, bulam men, bulam sen, bulam Bahtiyardyk, bulam Muhammed Ali. Tuveleme. Qıyırlar, gelin çekiğin çeken Yürü görürseniz. Seredin ne hil gov çekiptir. İne bu sen. Ece ine men. Ho. Ine men. Bu bolsa buğdlu köşkümüzden konsertimize çakılık. Tuveleme. Çağalar siz hemeni beğenirdiniz. Tuveleme. Ay berekellah, bollu çağlar. Ay tuveleme çağlar, tuveleme. Hadi sen kovaydım aydiyane kedine. Aydımı da dinledim. Neyse bana koşkun tayinlansın şeyle değil mi? Ay berekellah. Hani gelen senin yanına. Senin adın ne mi? Ihlas. Ihlas, ay berekellah. Ihlas, senin Ayaz baba soğuğa tayinladın mı koşkuyu? Hawa. Öyle mi? Anın aydıp ber koşkuyunu? Ayaz baba sizden bir haýyşym mı? Haýyşyň var. Hawa. Ayt köşeğim haýyşyň, ayt. Sakalımdan çekip göreyim. Sakalımdan çeksek, me al çek. Ey vay. Hormatly Ayaz babalar, Garpamyklar. Häzir çağalaryň öýlerine bararsaňyz, goşgularyny aýtdyrarsaňyz, aýdymlaryny dinlärsiňiz, sowgatlaryny paýlarsaňyz. Bolýarmy Ayaz babalar? Häzir men size her biriňiziň giýirmeli öý salalaryňyzy paýlap bererim. Birinji Ayaz baba, sen Garbaýew maşgalatyna bararsaňyz. Bolýarmy? İkinji Ayaz baba, sen Welijeýew maşgalatyna bararsaňyz. Üçüncü Ayaz baba, sen bolsa üçüncü gatdaky Gurbanovlaň maşgalatyna bararsaňyz. Ayaz babalar. Üýdäkilere baraýdyn. Beşinci Ayaz baba, sen bolsa Murat Nazarowyň maşgalatyna bararsaňyz. Bolýarmy Ayaz babalar? He, onun içinde çağalar bağına varan Ayaz baba da var ya Allah. Sen öýe bir gel bakaly, yedişime bir seret. Eyho, ihlas diýär abi. İkinci Ayaz baba, gaýraty şu barmal harwini çalçaýarlar. Ay yok, inne Hadi git. ýörelim. Ana bu yol ya, yol var ali. Geliver, geliver. Gel. Ayaz babalar, hani ýörelim. Al.
Ýör girelle. Yoklay Bäwül, mene girecek gel. Aha, ihlas var bu ýerde. Çağacıktır da ýör gir. Çağacık diýen sen onu bilen o. Geçeňe çağlar bagyna takalym opur maskara etdi meni. Gelşiksiz bora çağacıklaň emmi garaşyp dura ýör. Ay yoklu, mene çekin ýan girmäge. Hökma orada tapar girsemädir. Salam gar pamuk. Salam Ayaz baba. Salam oğlum. Salam Ayaz baba. Häzir ene vardım. Vay be. Hayran galaýmaly. Sen oğlum hiç sadalat etme. Bu meselede sen bana ananay. Sen goýuzy bana kömekçi bol. Bolýa Ayaz baba. Çağalar garaşdyrmaly. Hawa. Getir ver haltany. Al Ayaz baba. Häzir aç kapyny. Hani ben bağlalam oturum ka. Oh, men garaja gördüm. Bay ayağına garaşan ne ayağına. Täze ýylyňyz gutly bolsun balalarym. Galıp ülködön geldim men size mihman hoşku aydım aydana soğut berjek men hükman täze ýyly getirdim şatlyk şowguny beslep ak garya ýar asmandan täze ýylyňyzy buşlap geldi täze ýyl geldi ayaz bawaňyz geldi arkamyşygym ýanymda soğut baryn getirdi geldi täze ýyl geldi ayaz bawaňyz geldi arkamyşygym ýanymda soğut barın getirdi. Garaşdy ve kanyma bir tarap diyarıma aydım şatlanın ayaz bawaňyz geldi. Garaşdy ve kanyma bir tarap diyarıma aydım şatlanın ayaz bawaňyz geldi. Geldi täze ýyl geldi ayaz bawaňyz geldi. Arkamyşygym ýanymda sowut baryn getirdi. Geldi täze ýyl geldi ayaz bawaňyz geldi. Arkamyşygym ýanymda sowut baryn getirdi. Berekella balalarım, berekella. Toy üstüne toy bugün, şatır her bir öy bugün, dine kalkınsın bugün. Ayaz bawaňyz geldi. Toy üstüne toy bugün. Şatdyr her bir öý bugün. Halkynsyn joşsun bugün. Ayaz bawaňyz geldi. Geldi täze ýyl geldi. Ayaz bawaňyz geldi. Arkamyşygym ýanymda sowut baryn getirdi. Geldi täze ýyl geldi. Ayaz bawaňyz geldi. Arkamyşygym ýanymda sowut baryn getirdi. Armanalım, inni soğuduğunu anladım. Arpamızın aşağıda burada gen duşları karışıp. Yöredir bize bolon yanına varalım. Aydım tant edelim. Sebebi o salağımda tədil geldi. Hadi yürüm var. Yürüm var. Yürüm. Düşün. Ay berekella. Ay tuvaleme. Yürüm var. Ay tuvaleme. Hany gyýdym?
Sen bana näme goşgaýdyp berjek? Arça bilet täze ýylyň sanna sabırsyz garastyk giýjäň ýarna satlyk paýlapmy tanlaryň barna hoş geldin täze salam täze. Ay berekella. Ay tuweleme gyýjagadım. Hani gyýdym sowadyny berin. Ine gyýdym. Al. Oku. Giden erkekler dünýäsi. Akıllıca Bar da gyýdym. Ha. Menne ýene bir esas sowadyň biri galdy. Onu almaly kimke? Hani göreli? Men almaýyn baba. Gel oğlum. Sen bana näme aýdyp berjek? Hani aýt. Goşkuy. Goşga aýdyp berjekmi aýdym? Goşkuy. Ay tuwele. Ayaz baba, ilk sizden bir haýysym mı? Aýdy oğlum. Sakalyňdan çekyp göreýin. Ine. Al. Yer olsun. Hakika Ayaz baba, hakika ken. Ay berekella. Häzir men size taýarlan sowadymy getirip bereyim. Näme sowatga han göreli? Hani gyýdymyň sowadyny berin. Al gyýdym nesip etsin. Berekella. Inni ýene bir sowat galdy. Onu kime gowşurmaly? Hani göreli bakaly. Ihlatsan geldim oğlum. Sen bana aýdym aýdyp berjekmi? Tuweleme, şeýlemi? Onu han dinläýän oğlum. Sen ýanyňa bir da ýetene oğlum. Näme ýetenokka? Ýadyma düşdi. Häzir onu dödür oğlum. Ine aýdym aýtsaň mor oğlum, aýdy ber. Ay berekella. Hani Ihlatsan'ın sowadyny getirin. Ihlatsan ine senin sowwadyn. Berekella. Ine şu sowwady men sana ýörüýte getirdim. Al oğlum. Ay berekella. Han fyrkör. Ay berekella. Tuweleme. Onu näme çağajyklar, balajyklar. Aydımlarını dinledim, koşkularını dinledim, tanısını gördüm, berekella, tuweleme, gatuğu aydım aýtdyňyz, tans etdiňiz. Inni näme galdy? Inni daşarda hemmemiz barıp arşanyň çyragyny ýakarym. Bolýarmy? Hani ýörüň onu. Hani wazmy sanadymmy? Hani hemmemiz gürlýär. Hani bar. Hem
Hey. 1, 2, 3. Sürra!